Aleyküm salam. Boşdan dost, boşdan men. Yok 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 yok. Eşlem dost. Yok yok oğlanlar men garaşyp otyryn. Birine garaşýan garaşyp otyryn. Sende maşyn 3 adam aýlan ýöreýän göni. Yok yok garaşýan. Bilen maşyn oňşaýly. Gürleşip otyryn. Aý Gürleşip otyryn. Oňşaýan sen öýdäki bilen oňşaýanmy? Men men Garaş garaşyp otyryn abi. Pikir pikirlen olar pikirlen. Gazamy çykat. Biziň gazamy çykan aga. Menki çykýatda. Alo Merdan gelýäňmi? Hawa hawa. Göni gelýäň yzyňa paworot edip, soňundan sagyňy alsaň ana şo taýda garaşyp dur men. Ondan soň sag alýaň. Ana şo taýda garaşyp otyryn. Be, ýykdaý bulam. Hawa hawa. Be, ýykdaý bulam halys. Hawa hawa. Hawa. Ýeke ýekeje munt garaşsana hal halys ýykdaý. Pikir gütgetdi bu da. Aý, o niräk gelýäň aý? Nähili adam o sen o? Be halys ýykaýdyň aý. Bolşuň näme o sen? Bolşuň näme? Näme seň bolşuň nähili o? Nämäň gitmegi? Näçe gezek Maro salam, Maro salam, salam alma. Häzir salamlaşdyk-a bir gezek boldy-da o. Sen adyň tutanmam şu dost. Garaş bunu. Hawa! Näçe gezek diýdiň Maro salam diýip? Maro salam diýme men. Näme diýýäň aýt? Men Maro salam diýme. Näme diýýäň aýt? Mara salon diýip durun. Be.